Salam gaderdan adamlar. Sırlyk tüýmeliň bu gedek sanaty hoş gördük. Bu gedekkem biz size Coca-Cola barada gyzykly maglumatlar size ýetirýäris. Coca-Cola ýa-da başgaça Coke barada gysgaça nädip dörekçi niziň gelip çykyş bardy. Birinji biz size görüňer geçelim. Soňra osa 10 san gyzykly faklar size garaşýar. Gelin onda başlanyň. Coca-Cola'nın dörekçi. Ol 1886-njy ýylda Georgia'nın Atlanta diýen ýerinde Amerikan raýatlyk gurşunyna yaralanan general John C. Pemberton tarapyndan döretlenir. Onuň döretmeniniň sebäbi de ol özüniň ağrsyny çydaman, ağır kesici güýçli morfin dermanyna baglanýar. We şonun diýilmek üçin ol zatlar oýlap tapmana ýetinýär. We şeýlelikde Coca-Cola döreýär. Aýtylmaly Coca-Cola'ň başdaky döretilmeginiň sebäbi mançylyk niýeti bilen ýani ağır kesmek üçin döretilýär. Coca-Cola adynyň gelip çykyşy onuň düzündäki goşulmalaryndan gelip çykandy. Olar koko ýapragy bilen Afrikada ösdürilip ýetişdirilýän kola maňdyndandyr. 1888-nji ýylda gynansak da John C. Pemberton aradan çykýar we ondan soňra onuň döredeni çykdyny intelekçe azyklar satyn alýar. Azyklar Coca-Cola'nın dünýäde meşhur derecede tanıtýar we on esatçylaryň çykylan gatnaşyna oýşar. Coca-Cola arada gysgaça maglumatlar şulardan ibaret. Gelin bolsa 10 tane gyzykly faktlara geçelim. Birinji, Coca-Cola sözi dünýäde okey sözünden soňra ähli adamlar tarapyndan bilinýän düşünipli sözleriň biri hukmuna tanalýar. Ikinji, dünýäde iki döwlet Coca-Cola'ny satyn alýan däldir. Olar Kuba bilen Demokratik Koreýadyr. Üçünji, Coca-Cola logosy John C. Pemberton kitap ýazgysy Frank Robinson tarapyndan 1897-nji ýyl eline çekilýär we oşma edilýän saklanyp kullanıp gelinýär. Dördünji, dünya ýüzünde en köp Coca-Cola'ny içýän döwlet Meksika saplanýar. Beşinji, 1920-nji ýyllarda Coca-Cola kompaniýasy Coca-Cola'ny ýa-da film mahawat edip başlaýar. Bu kelçeli şoğul bolýar. Şoň üçin Coca-Cola kompaniýasy ýa-da suratyn çekip beren hadym san dolama köp sowgatyny aýtýany. Altıncı, 2006-njy ýylda Coca-Cola kompaniýasyny işleýän 3 tane işgärler, Joey Williams, Ibrahim Dimsam we 3-nji Edmund Kennedy daglaryň Coca-Cola'nın nädip ýaşaşygynyň gizlin sirrini Pepsi kompaniýasyna satjak bolanyna tutuldylar we tutsak edildiler. 7-nji, başda Coca-Cola içkisi köp sany keseller beçirmäne kömek eden. Olara kelle ağrı, nerv nasalyklary, iými sindirme, morfin dermanyna baglanan ondan soňuşmaklyk ýaly görnüşler degişdir. 8-nji, Coca-Cola kompaniýasy dünýäde ilkinji bolup olimpik oýunlaryna himayatkar bolan kompaniýadyr. Oltomysk olimpik oýunlary 1928-nji ýylda Amsterdamda geçirilendi. Bu ýaşar olimpik oýunlary dünýä döwletleriniň arasynda ilkinji geçirilendi. 9-njy, Coca-Cola kompaniýasy köp sany çykylan görnüşleri öndürýärler. Eger her gün birinji parlak görüňde ol 9 ýyl tanam köp wagta çekjekdir. 10-njy, Coca-Cola önemi 18 billion dolara barabar diýip çaklanýar. Bu bolsa KFC'ni, Subway, Pepsi'ni, Budweiser umum goşanyndan imkanlar. We şeýlelikde Coca-Cola barada umum maglumatlarymyz şulardan ibaret. Tomuş eden üçin köp sag bolun.